Şu günler Türkmenistanyň Halkbank döwlet täjirçilik bankynda raýatlaryň daşary ýurt walýutasyndaky viza bank kartlaryna pul salmaga gaýtadan rugsat berilip başlandy. Munuň üçin raýatlardan bir ay öňünden ýörite talon almak talap edilýär. Şol bir wagtda türkmen hökümeti pandemiýa sebäpli ýatyrlan halkara uçar gatnawlaryny heniz dikeltmeýän mahaly bu kartlardan ýurduň içinde peýdalanmakdaky çäklendirmeler saklanyp galýar. Bu ýagdaýlaryň jikme-jikleri barada Azatlyk Radiosynyň habarçysy Aşgabatdan maglumat berýär. Häzir Halkbankda raýatlaryň walýutadaky viza bank kartlaryna pul geçirip berýärler. Munuň üçin raýatlar bir ay öňünden nowaty durmaly we ýörite talon almaly. Talony almana baranyňda resmi namalary şol sanda pasportyň we aýlyk girdijiň hakyndaky güwennamany hem eltmeli diýip efirde atlandyrylmasydlygyny soran Aşgabatly ýaşaýjy 22 oktýabrda habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Habarçymyzyň sözlerine göre häzirki wagtda bu bankda bir maşgaladan diňe bir adamyň daşary ýurt walýutasyndaky viza kartyna pul salmaga rugsat berilýär. Bu puluň möçberi 300 Amerikan dollaryna deň. Belli türkmen häkimetleri ilatyň viza kartlaryna bank üssü bilen pul geçirmek mümkinçiligine ýyl-ýyldan çäklendirmeleri girizýär. Ýurtda bu mümkinçiligiň besedilendigi barada Azatlyk soňky ýedek şu ýylyň ýanwarynda habar beripdi. Türkmenistanyň Halkbank döwlet täjirçilik bankynda raýatlaryň daşary ýurt walýutasyndaky viza kartlaryna pul salmaga gaýtadan mümkinçilik döredilen bolsa-da, bu babatda ýurdun käbir beýleki banklarynaky çäklendirmeler heniz hem saklanyp galýar. Käbir banklarda viza karta pul geçirmeklik düýbünden gadagan. Mysal üçin Türkmenistanyň Türkmenbaşy täjirçilik bankynda viza kartyny açyp berýärler, emma oňa pul geçirip bermeýärler. Näme üçin viza karty açyp berýärsiňiz, emma pul geçirimi gadagan diýip sorag berseň, olar ýadygärlik üçin diýip jogap berýärler diýip Aşgabatly ýaşaýjy şaýat bolan ýagdaýlaryny gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatyna görä Türkmenbaşy bankynda raýatlaryň viza kartlaryna indi 3 ýyl bäri pul geçirip berilmeýär. Bu bankda diňe daşary ýurtlarda okuyan türkmen talipleriniň bir ýylky okuw tölewini geçirip bolýar. Türkmenistanyň Merkezi Banky dollaryň resmi alyş çalyş bahasyny 2015-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan bäri 3,5 manatlygynda saklaýar. Türkmen hökümeti 2016-njy ýylyň ýanwarynda walýutanyň resmi sowdasyny gadagan eden soň ýurtda dollaryň gara badary emele geldi. Türkmenistanda dollaryň resmi sowdasy çäklendirilip, onuň gara badardaky bahasy telim etse ýokurlanan mahaly türkmen banklary raýatlara çäkli möçberdäki milli pulu ýagny manady resmi kursda özleriniň viza bank kartlaryny geçirmek mümkinçiligini döredipdi. Raýatlar kartlarynaky bu daşary ýurt walýutasyndan ýurdun içinde we daşynda peýdalanyp bilýärdi. Ýöne türkmen hökümeti global pandemiýa sebäpli halkara uçar we guryer gatnawlaryny ýatyrandan soň habarçymyzyň sözlerine görä 2020-nji ýylda raýatlaryň daşary ýurt walýutasyndaky viza kartlarynaky serişdeden ýurdun içinde peýdalanmak nagd geçirimler sowda gadagan edildi. Türkmenistanyň içinde walýutadaky viza kart bilen diňe Russiýa Federasiýasynyň S7 howa ýollary kompaniýasynyň kassasyndan Russiýa gitmek üçin ýol petegini satyn alyp bolýardy. Hökümet muňa hem may aýyndan başlap gadagançylyk girizdi. Şondan bäri Rus aviakompaniýasyndan ýol petegi diňe ABŞ-nyň dollarynda nagd görnüşde satyn alyp bolýar diýip Aşgabatly ýaşaýjy aýtdy. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan Aşgabatlylaryň ençemesi halkara gatnawlary we viza kartlaryndan ýurdun içinde peýdalanmak mümkinçiligi gaýtadan dikeldiler diýen umyt bilen häzirki wagtda öz kartlaryna pul geçirmäge synynşýandygyny aýdýar. Azatlyk ýokurda beýan edilenler barada 22 oktýabrda yerli wagt bilen saat 14:30 töwereginde ýurdun Merkezi Bankyndan we ady agdalan banklardan goşmaça maglumat almaga synynşdy. Ýöne aradan 3 saat geçen soň hem Azatlyň bu babatda telefon arkaly eden synynşyklary netije bermedi. Bilermenlere görä Türkmenistan soňky ýyllarda garaşsyzlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady krizisleriniň birini başdan geçirýär. Walyuta kynçylyklarynyň fonunda türkmen banklary daşary ýurtlary iýerilýän puluň möçberini tapgyrlaýyn çäklendirip gelýär. Bu ýagdaý daşary ýurtlarda bilim alýan türkmen studentleriň we daşary ýurtlary sapar edýän türkmenistanlylaryň durmuşyna yaramaz täsir ýetirýär. Azatlyk bu barada soňky ýyllarda iýdigderli habar berýär.